bir hayali, terbiyeli Türkmen zenanlarımız vardı. Hani buların bu terbiyesi nerede, bu ahlakı nerede onu görüyorlar. Yani bunu yürüte ediyorlar şu polisler. Polisler yani aytdım ana şu zenanlarımızın, bizim halkımızın ahli taraplayın gorakçısı bolup durmaly. Şoň bir ýoldaşy, mysal üçin daşary ýurtda işläp ýödüp sen biriniň öýüne girip de sana bir deşli bolmadyk bir denan maşgala bilen bile ýatmak diýmek nähili utanç verici. Da. Bu birinciden. İkinciden hem yankı zenan maşgala akıllı, bir terbiyeli, düşünceli zenan molonma beýle durma, beýle ýagdaýa gelmeli däl şu zenan maşgala. Sebebi öýünü öýetjegem zenan maşgala, öýü ýykjagam zenan maşgala. Sen ýoldaşyň başga ýurtda gidip işläp ýör. Ol sana ýüregini, öýüni, bütün watanyna ynanyp şo gidipdir şo. Daşary ýurtda işlemäne, bir çyrek puly gazanmagyna. Ýene de bu ýerde şu ýerde häkimlikleriň bir zenanlar bilen işlejek bir bölümi bar da. Häkimliklerde 3-nji häkim diýilen ayal zenan maşgalalar Türkmenistanda bar. Her vilayet, etraf, şäher, Aşgabat bolsun tap, ýokardan aşaklygına çeldim. Şo zenanlar bilen işleyen bir bölümi bar. Ana şolaryň bir pes derejede hiç ýyly iş geçirmeýändiginiň subutnamasy bu. Zenanlarymyzy bu ýagdaýa getiren şolaram şu ýerde deň jogapkar. Şu jenayatkar hökümet bilen deň jogapkar. Näme üçin diýsem, şu zenanlarymyz bilen bir iş alyp barsa, her maşgalada ýaşaýan zenanyň nähili ýagdaýyny öwrenip şolar bilen belli bir derejede iş geçirmeýändiginiň subutnamasy bu zatlar o medanam. Hiç ýyly iş geçirilen. Absolutny terbiýeçilik ýanky medeni köpçülik işleri diýeden. Şu zenanlarymyza bir mesela bir iş veren bolsa, ýa bir başga bir taraplaýyn sosial taýdan bir adajyk kömek eden bolsa, zenanlarymyz hiç haçan bu ýagdaýa gelmeli däl bizim. Doğrumy? Şu ýerde şu polis hukuk goraýjylarynyň gaty erwet adamlardygyny ýüze çykarýar, orta getirdi. Hatta olary gowy diýip biz ýüzüne hiç haçan gowy diýip biljek däl biz olary. Sebebi näme üçin? Ol halky goramaly adamlar şu wagtky jenayatkar topara hyzmat edip oturan, jenayatynyň üstüne jenayet işläp oturan adamlar. Ýene de şolaryň etmeli işi öz borcu var da. Şu jemgyýeti goramaly sen. O erkek bolsun, ayal bolsun, çağı bolsun, tapawuty ýok. Hemmesini deň derejede goramaly hukukçy, gorakçy siz. Ine olaryň edip oturan işi.